Sen Hudaý diýip berdiň, hakykat ýüregiňde imanyň-da jaýynda, kyýamata ýakynyň-da bar, hiç şek-şübhäň-de ýok. Asyl bar ahym, ýüregiň düwüli o dünýe. Ýöne ýok, ýok weswesele bolýaň arada. Ýüregiňe birden ne gelýär? Kyýamat barmyka şi? Jennetiň özi barmyka şi? Näporumka şi? Ýok, ýok weswesele gelýär, bir tebigy zat şi. Iman dogry ýüregiňe gaçan bolsa, şu zatlar bir bolýan zat tebigy zat. Şu zatlardan bar ahym, seni narahat etýär kim o, ýöne imanyňa şek edip durmaly däl şu zada. Sahabalar şuny gaýgy etipdirler. Ýa Resulallah diýdiler, aýtdylar, inna nejidu fi enfusina ma yeta'azamu. Ýa Resulallah ýüreklerimizde bir ýok, ýok weswesele gelýär. Beter bizi narahat etýär. Hatda men bir hadys okydym, şu oda girip köz bolup, gara kömür bolanymyz gawy bolýar ýa Resulallah. Şuporym biziň bir ýagdaýymyz bar, näme diýýäň diýdiler, ýa Resulallah. Şuporym ýok, ýok, weswesele bolýar. Onda Pygamberimiz näme diýýär? Onda şu diýýär, Zälike min kemalil iman. Imanyň ösmekligi şu diýdi. Ýa sen eger iman taýdan össeň, roşt etseň, sen şu yhlasyň gapdalyndan mana hem tozan ösýär. Ýel gelmäne durýar-da. Şondan hem sen imanyňa, yhlasyňa ters myka diýip durmaly däl. Hä, ýüregiňe bir nur iman gaçypdyr. Indi şony şeýtan senden aljak bolýar. Şeýtan seni şondan näme etjek senden aljak bolýar şony. Eger içerde bir zat bolsa, weswese gelýär. Ýüregiňe weswese gelýär. Hatda zeňur soraýanlar bar. Öýe gelip aýtýanlar bar. Näme diýýär? Meň ýüregim Hudaýy söýýär diýýär. Içiňden bir zat nefsiň daşy seň, meň ýüregim Hudaýy söýýär. Näme işi diýýär. Ýok, ýok, weswese gelýär. Tarap özüne kafir bolam gaýypdyr. Halyk eden ýüregiňe bir nur iman gaçypdyr. Şu nury iman Şuň Malahyň duşmany bar. Şol mubarzeýi hakga batda sen şu wagt özi kitrini görýändirsiň, kitri bardyr, samawar bardyr. Şo gaýnajak bolsa bar-a, şoň içinden kän ses çykýar. Jyk etýär, juk etýär, beýle bolýar, şeýle bolýar, porum-porum bolýar. Oň ahyrda lakyrdyklap dur şo. Oň şu imany taýdan sen bir derejä ýetýänçäň, şu göňe şu bar ahym näme etýär? Şol içiňden porum-porum seň bar ahym ýel gelýär. Porum-porum ses çykýar, porum-porum gürrüň tapylýar. Oň şuba musulman dogan bir atdy zatçy bir wagtda şo jüre bolaňda başga bir zat bolamyka diýip bermeli. Tebigy rawaly imanda bar ahym. Tebigy tebigy bir zat. Imam Rabbani rahmetullahi mektubatynda gelýär. Muridleriň biri nama ýazypdyr, şeýle şeýle ýa imam, men ýüregime ýok ýok weswesele bolýar. Aslen men diýipdir, kafir bolamyka diýen özüme diýipdir. Kafir bolamyka diýenini. Ymam Rabbani Rahmetullah ondan sorapdyr, Oňa sen eger şu zahyr şerigaty raýat edip beren bolsaň, şu ýürege gelýän zat biziň elimizde däl-de. Kim gowy bolýaryň ýüregiňe şo form zatlar gelsin. Zahyr şerigat sen özüň Kurana, sünnete mutabyk ýaşap beren bolsaň, eger şo jüre bolýan bolsaň, aýby ýok diýipdir. Belki mundan-da beterräk bolarsyň diýipdir oňa. O näme diýip? Şon sen şol beterräk bolarsyň, seň imanyň gawylygynyň alamaty şo. Öwräk baranda açylýar şo. Ozam ulamalar sure Wez-Zuha, Wel-leýli iza seja, Ma wedda'ake rabbuke we ma kala, Welel-ahiretu haýrun leke minel-uladan şu gürrüňi çykarypdyrlar. Wez-Zuha, kasam bolsun guşluga diýipdir Allah Taala. Ine kem sen şu wagt bäşden bäşden geçen gün dogýar. Aý indi gün göňe çykyp barýar, ýel jady ösüp dur, şamal gelip dur, guşda-da şaryň-da şuruň. Elle näme haý bir hoş hamal, bir hoş wagt da bir. Şoňa Allah Taala şo wagt bir gawy wagt şo. Çyraýyň açyk bolýar. Welleýli izä seje garaňkyň giren wagtyna-da kasam diýipdir. Garaňky girende indi sen täze äwwelişep, indi aýda çykan zady ýok, ýyldyzda-da ýok, gap-garaňky. Salyh keraha Allah bir adam Allaň ýolunda gidip barýar, sen din diýip barýaň, şerigat diýip barýaň, sünnet diýip barýaň, garaz jennet diýip barýaň, Allah Taala seni razy etjek-dä. Şu iki zat seň ýoluňda gelýär diýipdir. Biri waz-duha, guşluk. Ýüregiňe giňişlik gelýär. Oňam Kuran okaýasyň gelýär, zikr edesiň gelýär, tilawat edesiň gelýär, dawat beresiň gelýär, aýdasyň gelýär, diýesiň gelýär. Çyraýyň açyk. Bu bir bir halatçy. Wal-leýli izâ sejâ biri garaňkylyk giren, bir garaňkylyk gelýär seň ýüregiňe, bir zulmat gelýär. Eslen seni rahat goýanak. Bir weswesele bolýaň. Muny Hudaý saklasyn. Ýa şu ýok, ýok zatlar seň ýüregiňe gelmän. Ýa bu bir günde-de, iki günde-de, üç günde-de adamsyna görä şu tul çekýär. Ýöne Allah tebarek we taala näme diýýär? Ma wadda'aka rabbuka we ma qala. Eý Muhammed Mustafa, seniň Rabbyň senden sen terk edenak, senden bizar da bolanak. Walal ahiretu haýrun leke minel uladan ulamalar şuny çykarypdyrlar, ki seň soňky halatyň şu halatyndan gowy boljak. Erfani taýdan şu manany çykarypdyr. Soňky halatyň. Ýani sen bir wagt gabza bes diýýär-de maňa. Bir wagt bolýar ýüregiň açylýar. Ohm sen ýaňky aýtşym ýaly hemme zat edesiň gelip dur. Şowuk bar ýüregiňde. Ýagyny eten ýaly bolup ýarsyň. Ohm bir wagt bolýar gabyz bolýar, baglanýar şi. Ne gabyz bolmaz seň eliňde, ne bes bolmaz seň eliňde. Onam şu bir adam Allah Taalanyň ýolunda barýarka musulman dogan, şi bar bir tebigy bir zat. On şu biraz weswese bolanda, zat bolanda şuny hiç wagt bak gaýgy edip bermeli däl. Awwal ahyr ýol näme? Pygamber Huda aleyhisselam Allah Taala öwredipdir, doga öwredipdir. Ve kur Rabbi a'uzu bike min hamazatiş şeyatin ve a'uzu bike Rabbi en yahzurun. Kul eý Resulha aýt. Rabbi ya Rabbi Allah a'uzu bike men sygynýan saňa. Nämeden? Min hamazatiş şeyatin şeytanyň wesweselerinden. Ve a'uzu bike Rabbi ya Rabbi Allah saňa men sygynýan. En yahzurun. Kişi şeytanlaň jynlaň maňa hazır bolmakyndan. Dofulýarlar şolar adama. Jylly bar adama, imanly adama dofulýarlar şolar. Ýok, ýok wesweseler etýärler. Ýöne Eger biz tagwa ygtyýar etsek, başardygymyza günälerden el çeksek, Allah tebarek we taala seň ýüregiňde bir nuraniýet goýýar, şu şeýtan weswese edip gelende sen aňlaýaň, geldi şu wagtçy diýýär. Innellezînettekaw izâ messehum taifun mineşşeýtani tezekkerû fe izâ hum mubsirûn. Tagwanyň bereketi şi. Eger bir adam öz zindigi ruzmerresinde bedgata goşulyşjakkä, sünnete mutabyk ýaşajak, günä etjekkä, günäden el çekjek, başardygyna görä tolanyşyp gezipýär, Innellezînettekaw bişek ol erkek zenanlar eke, ittekaw takwa ygtyýar edýär, gorkýarlar günäden. Izâ messehum taifun mineşşeýtan her wagt eke bir taýfa jynlar, şeýtanlar şoňa weswese etýärler, hemle etýärler, tezekkeru, derrew Allany ýada salýarlar diýýär. Ohm Euzu billahi mineşşeýtanirrajim, Euzu billahi mineşşeýtanirrajim. Şu manysyny düşünip yhlas bilen aýtmana duraňda, ohm näme etýär? Şoň yzy senden sowulyp gitýär şol. Şon Allah tebarek we taala Kuranda aýdypdyr, inne keýdeş-şeýtani kana zaife. Şeýtanyň hilesi zeýif. Sen fa weswese etýär, bir 4-5 tarap Hudaýa sygynsaň, şol gürüm-jürüm bolup ýok bolup gitýär. Ýöne şonda Hudaýa sygynmaklyk gerek. Şu weswese etýärem okybermeli şony. Euzu billahi mineşşeýtan. Okybermeli. Euzu billahi min şerril weswasil hannas. Okybermeli şony. Şoň bereketine sag bolýar. Bi şeýtanyň gürrüňi kän gyn däl. Şeýtan weswese edende Allah ýadyňa düşüp tebareke we taala sen mana Hudaýa mütewetjeh bolsaň mana derrew sowulyp gitýär. Emma mundan bir güýçli bir zat bar. O näme? Nefsiň. Ymam Gazali rahmetullahi aleyh Minhajul Abidinde şuny gürrüň edipdir. Şeýtan weswese etýär adamy nefse weswese etýär. Şeýtan bilen nefsiň wesweseniň parky näme diýipdir. Şeýtan weswese edende Hudaýa sygynsaň, derrew gürüm-jürüm bolup gitýär diýipdir. Emma nefs şol aýdyp dur diýip, şol diýip dur, el çeken ahyry. Şu zol içiňden ýel gelýär, beýdeýdi, şeýdeýdi. Ozam şu ýürek bar-a, patyşa. Şu ýüregiňe gelýän zatlar gelýär-de, şu bar zat gelýär şoňa. Gelýär, dur, imanyňy saklaş da-da, şu kimden şi? Hudaýdanmy ýa şeýtandanmy? Hadysda syrahadan gelýär. Pygamberimiz aýtýar, Ki in adamzadyň oglundan çem lemmetul melik, perişdäniň elhamy bar ýüregine, we lemmetüş şeýtan, şeýtanyň weswesesi bar diýipdir. Biziň ýüregimiz şuba mähelle waredatçy, gelip durýar şuň içine. Onam şu aňyrdan gelýär dämi? Şu gelen zada bir dur ortada saklasyn, kabul etme heniz. Şu Hudaý tarapdanmy ýa şeýtan tarapdanmy? Nefsiň tarapdanmy? Hudaý tarapdan bolsa, ýüregiňe bir gawulyk gelýär-de, et sen şu zady, gijä goýma. Gawulyk geldi dämi şon gijä goýmandyk etmesak. Emma şol weswese bolsak zat bolsak şonda derrew bilme hä şeýtan şi. Sen ertir namaza turjak bolanda ýaltandyryp du. Jamata gaýtjak bolanda ýaltandyryp du. Ýa sen eňiňden galdyrýan ýaly şu aňyrdan bir namys gelýärkä gözletjek bolup başyna gaý. Ýa entejik bolsa bara diliň mana allasaň mana peýda boldy allatjak bolup başyna gaý. Şoňa meňzeş haýsy bir zatda şu ýüregiňe weswese gelende Şonda inşallah Hudaý Tagala sygynsak bar şoň bereketine inşallah hefazat bolar. Sallallahu aleýhi we sellem.